Dilen varsa dilendir men mardan der men daşa. Sarım tışta taşavska da ya istaşavza. Daşa olmam gaynap duran yerine. Yatay korpalaryň ýetmeli wagty boldy. Ýene bir gezek kapýr dedip uğradaydy aşa ýazany. Nirdenligim belli dämýärdi. Ýok, nirdendigim belli däldi. Hudaýa şükür daşa oldan. Men helem aýtdym, ýene bir separ aýdýan, men daşa oldan. Oldum saat. Ты что-то не поняла. Меня я хотела сказать, что ты в прошлый раз мы с тобой разговаривали, когда ты вышла, что-то я это хотела сказать, а ты взяла и бросила меня. Значит, так и надо было. Супер зёмя, газуй. Спасибо. Yemen orada insan. Ya kıyazanım kapıyor dedik orada dedim. Çoldravadan öyle ya hava. Короче, men efirme gelip ayran dedim şutaydı var ha. Tamin himme diyem o. Bar şutaydı gelip özlerini bilem ok neyemidir neydin oklar gelip bir hilak arada da bolly bolmadı değil. Şabalansam giyen mene özümde yüreğimde ervetlik yok hiç kimden. Çünkü men hiç kimden ervetlik karışmak. Kim zaprasa olsa alyan şutaydı ne mursa alyan. Kimem molaki tanasam tanımasam alyadım. И то bir kısa parada bazı bir şeysen уже düşünýän kendi adı. İyi şonçunum köpüň alamak, kendi zaprasa oladiýan alamak. O da wat gelip bir kısa para efire çykýarlar. Men gülen kimsen aýmense ýugursa. Men hiç kim bilen birinjiden guruluşamak, guruluşmak niýetim ýok. Так что не надо тут притворяться на кого-то. Düşünüyorum kaydı. Onun için daha şoldarım dinde gurlayan. Men gurlayışım şon ýalyk, men dowut şon ýaly gurlayan. Men günäkär däl, şo men ümdäkler şeýit gurlady öwredip durlar. Men bärde men günäm ýok. Ýylyň aýtmadyk goý. Ýylym 2000-nji ýyl. Merhaba. Привет. Salamu aleyküm. Salamu aleyküm. Gowum geçýärsiz diýen gowumy näme? Elbetde gelen ýaşy. Ne janyň sagmy sagamanja koýaňmy? Gülýärli. Hudaýa şükür. Boldy näme sagarym keyfim ýokmy? Ha, gowy gülýär şugun. Şuna has gowy. Sen gowwasaň bizem elbetde gowlay sagary. Belki bayram nimani, bayram diýýän özüm ýörit asdym bilen aýtmana çykdym. Bayram körpem 1898 tikkel ýataýa uny bolly körpelen wagtda durdy. Kapirawa etmeýin diýdim men ha. Şeýle kiminne her kim özçe atdak gamen adym. Sehra da däl, seýle da däl, selvem däl, dilim maksat. Ташаусский на любом языке пишет. Doğru. Как удобно. Estim sagarym. Wow. Men adym maksat diýen. Tanışanma öğren şart. Bolly, menem könürgençden. Beğendirdim. Ya, o şumatam İstanbul'da ýaşaýan. Malaces. Okuyan mı işleyen? Okuýan. Uğrun näme? Sport turizm. Malaces. Uğur. Sen daş oldun. Boldum sagmy? Uğur. Aýtyp öýleme. Adyň näme? Sari. Aýtyp. Malades.
Çoğuldur maksat meni tanadın sen Android'da okudun mu? Erol Suyek oluyordu. Edilödi. Doğru adım. Ayda dedim. Doğru adım. Doğru adım. Yazır şey yani. Gorsa bas. Yo diyeydi, gorsa basır diyeydi. Ayşamıştım. Ay boy Huda ana. kesin her kim özçü bir atdak ya. Arada bir sehra dik gördü, selvi dik gördü. Yani ben herlem biri seyli dik gördü. Ay karoçi her kim diyen diye. Diyeler neymi dip oluyor falan ip olan. O selim sarayım yık koysun ağzım. Ay tutverin de şu tayda yazıl qudron bilen. Значит, minen ravit satam. Men gönlüme yara yaşadık şu tayda yazıp duran da.